Dabara gatnaşçylar uly şatlyk şowgun bilen täze açylan mekdebiň okuw otaglaryna aýlanyp gördüler. Mekdepde döredilen giň möçerli mümkinçilikler bilen tanışdylar. Döwlet gurulşy Gojalyk jemgyýeti tarapyndan gurulan mektep binasy umumy meýdany 4300 ine 4 metrden gowrak bolan okuw toplamyny özüne jemleýär. Gurulşyk işleri doğrulugyny türkmen tarapyndan hasabyna, häzirki zamanyň özün taraplaryna we degişli gurbaýynça ýokary halkary görkezlerine laýyklykda ýerine getirildi. Täze okuw ýylyna birinji sinpa gadam goýan okuwçylara hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadaşymyň adyndan Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga metäş çagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat gazinasynyň hasabyna notebook kompýuterläriniň gowşurulmagy bu ýerde gurulan dabaranyň derejesini we ähmetini hassa bilindi götürdi. Merim Murşiýali ýurdumyzda insanpärwerlik görelgeleriniň barha rawaşlanmagyna möhüm gorna gelen gaznanyň işi diňe bir niýetik çagalaryň saglygyny dikeltmek we olaryň bejergi almaklaryny üpçün etmek bilen çäklenmän eýsem dünýä ýurtlarynyň helakçylyk zerarly ejir çeken çagalaryna gollu görmäge gönükdirlendigini bilmek ýakymly. Şeýlelikde pederlerimiziň taryhyň dowamyny döreden insanpärwer görelgeleri hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen üstünlikli dowam edýär. Döwrewap kompýuterleri aýratyn hoşallyk duýgusy bilen kabul eden okuwçylar özleriniň döwrewap derejede bilim almak ugruna edilen tagalla üçin arkadaşly gahrman serdarymyza we gahrman arkadaşymyza çağa kalplarynyň çykýan hoşallyklaryny beýan etdiler. Soňra dostlukly ýurtda Matymly Pragynyň adyny göterýän täze mekdebi Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga metäş çagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat gazinasynyň ferişleriniň hasabyna täze awtobusyň açary gowşurly. Munyň özi mektep okuwçylary üçin ähmetli sowgat bolmak bilen awtologyň hyzmatyndan peýdalanjak okuwçylar we mugallimler üçin ýatdan çykmajak pursatlary berdi. Täze bilim ojagynyň açylmagy münasibetli gurulan dabara gatnaşylar agdy birlikde mekdebiň howlusyna oturdulan Matymly Pragynyň heykeline gülleselerini goýdular. Munyň özi tutuş günnägoriň beýik söz ustadyna bildirilýän ähkalyk hormatynyň aýdyň beýany urly. Ajaýyp sowgatlar, kompýuterler we täze awtolog üçin mektep okuwçylarynyň we mugallimleriň adyndan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemde paragatçylyk hoşniyeti goňşuluk tiýadatynyň we ählik gyzyklanma bildirýän ýurtlar ilkinji nobatda tewit boýunça goňşy döwletler bilen dostluk gatnaşyklaryň büniýadyny goýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyza tüýs ýürekden hoşallyk sözler aýdyldy. Men Täjikistan Respublikasynyň Hatlan vilayatynyň Dosty trawynyň Mahtumly adyndaky nomer 8-nji orta mekdebiniň direktory Holowa Jennet. Bugün tarihte ýatdan çykmajak wakalaryň şaýady boldyk. Ol bolsa hem Täjikistan Respublikasy bilen Türkmenistan döwletiniň dostluk aragatnaşyklarynyň netijesinde Türkmenistan döwleti bize mektep gurup sowgat berdi. Bugün hem mektebimizde tarihten çykmajak wakalaryň şaýady boldyk. Ol hem bolsa Täjikistan Respublikasy bilen Türkmenistan döwletiniň arasyndaky dostluk gatnaşygynyň netijesinde Mahtumly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagyşlanyp gurulup mektebim sowgat edilmegidir. Mektebimiziň Mahtumly atamyzyň adyny götermege halkymyzyň başyny göge ýetirdi. Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky howandarlyga metäş çagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat gaznasy tarapyndan sowgat berilen kompýuterler mektep okuwçylaryny, mektep mugallimlaryny hem begendirdi. Hormatly prezidentimiz, milli liderimiz Emomali Rahmona, men halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman Serdara köp sag bolsunlarymyz aýtýarym. Men Dosty etramynyň ýaşaýjysy Bekmuradowa habar. Hormatly gahrman, mehriban arkadagymyň, arkadagly gahrman Serdarymyň bize
Ahtyk çoğuluklarymyza, çağaçyklarymyza şeýle ullakan Mahtumoğlu Praga adyndaky mekdebi gurup bereni üçin ähli täjekden türkmen halkynyň adyndan minnetdarlyk bildirýär eneleriň adynan. Şoň ýaly mermer mekdepleriň höwrü köp bolsun. Biziň ahtyjyklarymyz, çoğulujyklarymyz şol mektepde ilim alsynlar, bilim alsynlar. Mahtumoğlu Praga'yny ebedi ýatlap biziň ähli ilgimizde o odaşlarymyza ýalkyn saçyp görüp berip duran mektebimiz höwürli mektep bolsun. Iki ýurduň Türkmenistan, Täjikistan ýurdumyzyň hem ara gatnaşygy dowam bolsun. Il ýurt bähitli tutýan tutumly işleriňiz rowaşlyklardan ýetlensin. Men Dustiye Trawynyň ýaşaýjysy hemde şol täze açylan mekdebiň müdiriniň ornwasary Jumakowa Tawus. Mahtumoğlu adyndaky täze mekdebiň açylyş dabarasynda bilimli atly notebooklar we awtobus sowgat berildi. Çağlarymyzyň alkyşlarynyň çägi ýok. Bize şeýle mümkinçilikler döredip beren Türkmenistanyň hormatly prezidentine, türkmen halkynyň milli liderine köp sag bolsun aýtýarys. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Tutýan işler rowaj alsyn.